yağara geldi, yağarsı var gelecek. Ayçangense ayıca kulağımdan çekece. Koş ayıp verecek mi? Hani ayıp verir mi? Ayaz var gelsene, yolkam diye korsana bir hoş katağayken patarlar versene. Ayaz abi hat yazdın mı? Nemat verdiydin? Nemat verdiydin? Patarka. Neme padarka deydin? Haçan getiriyorsun Ayaz abi padarkanı? Ertir mi? Tadilin kutlu olsun. Bazı kulluş bizim tarih. Şattaki laş bir tarih. Şattaki. Tarihin kutlu olsun tarih. Mehribanlar, biz gepleşigimizde Äle Medeni Jaş Merkezine dowam etýäs. Elbetde täze ýylynda ilk bilen arzuwly bayramçylyk ýadyňa düşýär. Bu bayramçylykda her kim köne ýyldan täze ýyla öz arzuwlary, maksatlary bilen geçýär. Ene bu ýere gelen ýyleşmediň hem şu ýerde ýürek buýsançlaryny, arzuwlaryny diňläri. Salam, täze ýyl bayramçylygyňyz gutly bolsun. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 1-nji ýyl talibi Süleyman Durdiýew. Süleyman, bütün Türkmen halky şol borsana, bütün dünýä täze ýyl bayramçylygyna garşy alýar. Ene şeýlere görmada köne ýylla 2022-nji ýylda siz üçin iň nähile iýiz galyran ýyllan biri boldy. Ýani geçen ýylyň bosagosyny şu ýyla geçeňizde eden arzuwlaryňyz hasyl boldymy? Elbetde hasyl boldy. Haýsy arzuwlaryňyz? Biziň diýarymyz häzir günne arzuwlaryň hasyl bolýan ýylda. Elbetde meňem arzuwum ýokary hujaýyna girmek bolup durýardy. 2022-nji ýylda bolsa şol arzuwum hasyl boldy. Demek bu ýyl 2022-nji ýyl sizi talip tahyýatyny başyňyza geýdiren ýyllaryň biri bolupdyr. Ene 2022-nji ýylyň bosagosundan 2022-nji ýyla gadam atjak bolup dursyňyz, bu ýylda näme arzuwlaryňyz bar? Elbetde täze 2023-nji ýyl asudalygyň, paragatçylygyň, diýişligiň ýylyna öwrülsin. Sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ene siz şu wagt Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi diýdiňiz. Medeniýet diýilende aýdym, saat, şygyryet gözüňizde gelýär. Siz näme bilen meşgullanýaňyz? Elbetde men öz okayan ugrumam şygyryet, ýagny dramaturgiýa hünäri. Elbetde ýazmak. Gepleşigimiziň şu ýerine mehriban ýyleşlerimizi, tomaşaçylarymyzy galy bertede Atawatan Türkmenistan web saýtynyň dörejil toparyny öz şygyrlaryňyz bilen gutlap berseňiz. Oýun ülke dolup daşýar her bir türkmen saçagyna. Arzuwlar hem gaýnap joşýar her bir türkmen saçagyna. Atawa ýoly bolsun, törlerine haly bolsun, naz-nygmatdan dolu bolsun her bir türkmen saçagyna. Yurdum ajap mesken bolsun, prezidentlerimiz rüssem bolsun, çuwal rıskal bolsun her bir türkmen saçagyna. Aýsam gepin keltesin, söýüp beýik ülkesin, goý agzybirlik berkesin her bir türkmen saçagyna. Täze ýyllar gutly bolsun, juwanlarymyz bagtly bolsun, nygmatlarymyz datly bolsun her bir türkmen saçagyna, her bir türkmen ojagyna. Sağ olun, şöhret sindiren arzuwlaryňyz bu täze ýylda hasyl bolsun. Okuwlaryňyz üstünlik hemra bolsun. Sağ olun. Hormatly tamaşaçylarymyz, indi bu görýän arçamyzyň çürbaşyny 2023 belgili 8 burçly ýylda berleşdirilen bu arçanyň beýikligi 43 metre deňdir. Mehriban müştaklarymyz, biziň arçamyz garaşsyz döwletler arkalaşynyň düzümine girýän döwletleriň içinde iň ul arçadyr. Täze ýyl bagtyl we saglyň ýyly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun, şimdi ýyl bolsun. Mehriban tamaşaçylar, täze ýyl erskal döwlet getirsin, düşünli erskal döwlet ýyl bolsun. Mehriban tamaşaçylarymyz, siziň üçin taýýarlanan gepleşigimiz şulardan ibaret. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl siziň ähliňizde erskal döwlet baht getirýän ýyllaryň biri bolsun. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV-den daşlaşmaň.